Meň TikTogymda bir mesele barmy? Hiç hili prosmotr alanok. Ertiriňiz haýyr. Ertir-ä bolmady, saat näçe? Hawa, giç turduk-da akylym. Sagat 2 aslynda ir turdum men, sagat 9-a ona turdum. Ýüzüňizi üýtgetmänkiňizem alar näme? Men isletýän muny. Ýöne turdum ir ana bilýäjek. Men ýetde ýatdym. Mähribanlar dokuzda turdum günüňiz haýyrly bereketli haýyrly jumalar Allajan ýürejiňize beslän arzuwlaňyz hasyl bolsun birazjyk giç salamlaşýan bolup bilerin ýöne düýn aktiw bolmadym kän adam ýazypdyr nirä gitdiň näme boldy zat diýip käwagtjyk menem wyhodnoýa çykýan akalym Wyhodnoýa çykýan oňa muňa gezdik garaz gowluk boldy gezen ýerlemem vlog etdim şeýle boş goýman siz bilen hökman paýlaşaryn akylym. Şolar ýaly bizde dört sany heleý ýatdy düýn Güläş Jakgy Mekgi men dört bolup ýatdyk turduk Hudaýa şükür Gülälek intägem ýatyr masgara etmejek bolýan şeýtan dürt. Jakgy aýda başlatdymmy görýäňizmi saçymy ýuwdum ine. Köp kişi maňa diýip bloga salansyň öýtüm diýip ýatyra jakga. Ýatdyňa. Aktiw bolmadym welin. Jahanam ylgap öýe gelipdir men bloga saldyňmy diýip. Biberiýe suw akylym. A Güläleňkini ösdüripdir gördüňmi? Meşem diýjek goý da dopasly. Nesip bolsa. Owunjak saçdan nolaýypdyr. Ýogsam gowy kelle. Okatjak şony adamlar. Men on on ýedinji awgustda ýok awgustdan öň kaýnama. Iýul. Hawa şonda çeken wideom ştos bilen paýlaşjak nesip bolsa. Biri Jahana öçüräý diýsin indi. Pažalsta sama delajte. Görýäňmi Takgy? Da. По-русски знаешь. Тогда, конечно, сегодня, если не успею, завтра. Gör gör. Все равно вы скажите, пожалуйста, ей. Блин, на мама diýen. Предупредите. А, ага. Более, пожалуйста, тогда. Я просто не успею, поэтому. Gülälek wada ýaly bilýän ekeni. Да, да, я знаю, я знаю, я знаю. Обязательно буду сегодня вечером или я завтра после обеда обязательно вам принесу деньги. Принесу деньги. Болли, спасибо вам большое, большое. Ага, ага, спасибо, Боля, до свидания. Men ýene bolmaýyn, senden gowy akylym. Priwetik jana. Ony diýip bolanok. Priwetik. Alyp otyrsyňmy? Ula ýaly, здравствуйте diýip gürleşmeli. Uý şeýle görýämiň jahan. Priwet diýip deň duşuňa diýilýär. Priwet jan zat diýişip bolmaýar-da, učitelnica-da. Hä, zdrasti diýseň. Ona Irina molim, здравствуйте. Učitelnica diýýär. Hawa, učitelnica. Ha, da? Da, конечно. Güläş. Самая хорошая номер один в мире учительница Irina Molim. Ýa saňa şeý diýýär. A meň gyzym adam etdi-dä biliber. Agay, diňle, это черный krem mi bular? Hawa, hawa. Давай скажи по-русски, давай. Черный крем у нас. Ага. Это черный крем я, это белый крем Сяхряшка. Aha. O näme diýdigi? O derman, o güneşden goraýar diýdigi. Ol men. Bu da sen. Ha. Öwün ýolbars diýdi, şuny aýtsana Sähraguly, bu men, bu men sen diýen boldy. Şony aýtjak boldum. Saç spreý gowy ýar. Güläş, priediş? Da, конечно. Вот, давай. Sen sprey делай, я этот güneş krem делаю. Men güneş kremi o gidip barýarkam edýän. Давай, пожалуйста, этот, давай, по-русски. Если по-русски подписчик тоже есть у нас. Конечно, ey. Поэтому. Olaram gaty söýýän eken, onem ýazdylar maňa. Da? Jennete diýip biri bar, orsça ýazyşýar. Ço on nas zapисала? Ana, ana, ana diýip. Çok ana zapисала. Aý diýýär, iň ikiňiz bar-a, gowy diýýär, ýasama. По-русски, пожалуйста, я не это düşünmeýän. По-русски ты вообще düşünmersiň. Я поняну. Понимаю, Ha, Понимаю. Понимаю. Давай. Ha, massaž edýän garaş. Hudaýa şükür goý, paşşagalyma döneýin, ýene yzyna gelip ogra. Давай, Gülälek, по-русски. Jeneta, короче, спасибо вам. Diňe Za jenneteler kompliment. bolma. Bütün görýänlere ýürek. Hawa goý diňe jennete. Serdetska. Hemmäňize spasibo. Serdetska. Serdetska. Serdечко. Sir bu bolýar. Bir ýalyk bir gyňaç daňaňa. Köne gyňaç köne ýalyk ber. Daň ýanyna onda. Onara bir garyn gyý bu gün näme üç-dört günlükde garyndaşymyzyň oguljagy aýryldy. Şoş bolýa, saňa şu gerek. Ana-da gyňaç. Ýok, ýalyk ber içinden. Ýok, ýalyk. Şunda galan çyn. A gaty garala aýyrsana öýme daňarsana we. Öýme gowy bor Güläş. Onda içinden ýalyk ýok-da taýýar dagy. Hany ýaňky garandagyň içinden. Ol taýýar. Ýa ýa bu taýýar işte. Näme togalak zadyna näme dakayyn? Ýöne saçyň tokgalaý. Bolanok. Bolmaly şo togalak zady. Mundan nähili sorup? Hany ýokaryny? Ýok bärde. Ýok. Ol aýnaň ýanyna. Ýok bärde. Sen muny ýanyňa göterjekmi? Ýok, şuny daňynjakmy? Dördekläp çykyp. Gül ýaly. Hawa. Ýöne men şuň ýarsyny iýsem doýýan-da, Sähragül. Goýa. Hü. O maýonez baryny guýsaň doýýaň-da Gülälek. Ýa men şuny iýemde çorbasyny akdyryp iýdiň diýdiň. O senem maýonez çalýaň. Çorba daha. Munda-da çorba akýar seret. Diýdim men. Somsa bolaş men aýdaýyn adres getireli. Näçe sany de hem somsadan? Tam-da üç. Maňa-da birje gutlap eşdeýin. Saýoly bolsun daşy. Mugt berýärler a? Hurma. Görýäňmi? Jahan seni alamak ýöne aýnadan ýeňsäň görünýär men aýdaýyn saňa. Tiktokda bir zat barmy ýa meň tiktogymda bir mesele barmy? Hiç hili prosmotr alanok. Meselem irdenki paýlaşan zadym, ikidäki paýlaşan zadym şu wagt 500-600 prosmotr alypdyr. Ýa-da tiktokda bir mesele bar ýa-da meň telefonymda mesele bar. Araňyzda sebäbini bilýänleriňiz bar bolsa, kyn görmänjik ýazmagyňyzy sizden haýyşt etýän akylym. Sag boluň. Hey owadan dünýä Hemme adalaty ýuwudan dünýä Adamy adamdan sowadan dünýä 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 Ýagşylygyňy unudan dünýä Ýalançy dünýä. Düýn günlerden Döwran ata gün etdik. Döwran ataň somsa fitçi mantysyna iýip-içmäne geldik. Bir bedre joralarymyz bilen bärdene gelýäs Döwran ata. Olam bize gowy ine betinden gytyndan somsalar taýýarlaýar. Her kim oň bilen muň bilen gybat edýär. Gülälegiň gözi somsalarda görşüňiz ýaly. Hawa, ine şeý dykyp-dykyp iýýär çaga. Bet eken somsalaram. Gülüp oturma Güläş ýalanmy? Içine serediň dolyja bize maçilka goýduk soň yz ýanyndan gowy dogralan fitçi Döwran atany aşakda tiktokda görseňizem instagramda görseňizem goýýan hökman baryp iýip görmeli iýip görüň soňam soňam hökman ýazyň gaty süp süýji düýn sizi wideosyz goýsamam men gezmekden geçmedim garaz gezdim hezil edip aýlandyk zat etdik garaz laýk repost Ine, betinden manty iýdik. Şeý diýip, joralar bilen oturdyk akyl. Prosmotryň uçýa, prosmotryň nädip laýk alýaň, waý biz kino düşüremizede seň ýöne gürläniňden biziň laýkymyz az diýip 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 glazara degdirdiňiz. Hudaýa bir zat boldy bu tiktoga. Şoň üçin derdi gözlegenler berdi dermanam size akylym. Kyn görmeseňiz laýk basýaňyzmy? Ors goňşularyňyza basyp laýk basdyrýaňyzmy? Garaz näme etseňiz ediň şu wideony uçuryp bir spam atypdyrlar. Garaz bir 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 pysybyjurlyga bar bärde. Bir gowy dällige bar bärde. Irdenden bäri etmedik zadym ýok. Şonuň üçin siziň goldawyňyz gerek. Ha, siziň goldawyňyz gerek. Laýk, repost, podpisasiýa ediň. Garaz kömek gerek. Sag boluň.